Diňe kem gözlenýän döwür mükaby. Bitiňem tapjaklar hatda saçyňdan. Kemiň üçin sorak berjek kanun ýok. Serasap bolunym. Artyk maçyňdan. Şu TikTok'a çykýan şerraýdan alan barmyka kakazy, dogany, äri. Bir erkege hökman bardyram bolyn. Ya bidardyr, ya da gowşokdur ary. Esrap pul seçýärler toýda tomuda. Bereketler gatýar aýak astyna. Wah, şol kağıdı üçin Türkde, Dubayda niçe är çykyp ber ömrüň kastyna. Täze hasabyna baksaň dünýäniň aýal maşgaladan erkek köp ýaly. Jins boýunça dogry bolmagy mümkin. Galanam öz baha berişine bagly. Çağa kama guzym diýerdi enem. Son köşegim, taýym, garaz iýdiken. Şeýdip enelerimiz adam bolmagyň kynlygyny baştan duýdurýarmykan? Azam bolsa men hakykat söýýär. Bu dogry kabul edýän. Yumşatylyp aýdylan ýalanlar ýigrenýän. Sebäbi men 17 ýaşymda 1000 kilometrlik ýoly demir ýoldan geçip geldim. Tehnikumda okudum. Yükçü bolup işledim. Soňgulluk, harbiş we ýene taliplik. 3 ýyl kazarmada, 6 ýyl umumy ýaşaýyş saýynda. Durmuşyň we hökümetiň döreden mümkinçiliklerinden iň soňky damjasyna çelip peýdalandym. Meselem, umumy ýaşaýyş saýy waka garz edip kwartirat bolmadym. Dostumyň ýa garyndaşymyň öýünde minnet çekmedim. Ýönekeýje bu durmuşda adamlardan näçe az kömek alsaň, şonça diliň uzyn bolýar. A meniň dilimiň kelte ýerleri bar. Kömek ederler, janyňy sag bol. Dünýä meni bastı, ýykdy, sokdy diýen ýüzlerçe goşgyň altyr bolsamam, dünýäň men bilen işem ýokdugyna düşündim. Ol siz bilen hem şeýlekem. Men bulam. Ya bulam. Ol biljekmi? Gelecekde olmajagma da güwa ýok. Ýöne itlemedim we ýokary kynçylyklar çekdim. Hemmesi öz elinde diýsem, Allahdan daşlaşdygym bolar. Üstünlükli ýolda Allah ýarňyz bolsun. Dünýäň mewesin iýdin. Bagwany tanamadym. Gülüp bakany söýdüm. Ağlany tanamadym. Seni ýep beklän hakdy. Gözlüň sypana wagty. Bela dostlaňdan çykdy. Düşmany tanamadym. Bökçökledin, aýnadyn. Secde dıydın, koymadın. Rolu gowşak oynadın, sahnany tanamadın. Iqbala egri garap, ömrüňi etdin harap. Pulu iyisinden tanap, imanı tanamadın. Alma dünya uçsaňda, hak ilhamın uçsaňda. Gat gat kitap açsaňda, Qur'any tanamadın. Tikene güller öýtdim. Ejide guldur öýtdim. Hormata pullur öýtdim, filany tanamadın. Zenan görseň baş eýdin. Enem göwnüne degdim. Özgän gujagyna eňdin, üräni tanamadın. İçinde uğlar şagal, söýýän sazyň galmagal. Azan olup ýanglanan owazy tanamadym. Dünýä ağlap gelsin däl, güllürşüň däl, gülşüň däl. Adamlyk sen bolşuň däl, insany tanamadym.
Yaxşılığı ümsümesen, bilinmeyen dünyadır bu. Ağaç ata münüp gitsen, gelinmeyen dünyadır bu. Garip bende bolsa qadı, gülkü olur mehillerde. Asıl gülünmeli zada, gülünmeyen dünyadır bu. Yalan sözü yapıp ayıp, hakikati belent koyup, sen dereğine ölecek deyip, ölünmeyen dünyadır bu. Sadaka doka berler, sonun için el serler. Dileme ters dilekçiler, görünmeyen dünyadır bu. Sınavlar yenilmez mertsiz, yengen olsan, dostum mertsin. Öz erkine kaygı dersiz, yörülmeyen dünyadır bu. Iqbalın bakmasın kıya, bolgunmadan bağta eye, egri vaksa pulo saya, arılmayan dünyadır bu. Bağıtlısın Allah haklasa, amansın aman saklasa, için bağrını yaksa da, urulmayan dünyadır bu. Yaşa asmanın astında, gezme ecidin katsında, baki bey olup üstünde, durulmayan dünyadır bu. Hemmeler dengleşti serçi zamanla. Tapavut yitti yağsı yamanın. Qovuluk hakkında qoşular aydıp, sen näme qıynayan arryk damağın. Men sana qıylayan ahlaklı zenan. Oca üçün ettin elinde barı. TikTok'ta like basar onlarca lola, sana bir sağ olsun aytmadık erin. Men sana qıynanyan qoca moğorlu, ılım üçün müngez dövüllü gövün. Emma bilinmeden okuwçylaryna blogerleň sözü mukaddes bugün. Hemme Allah'ın kulu, hemme deň diýip, kullugyna hıyanat ederler çırlar. Dilem, dinem, solun elinde göýe imanly kişiler utanyp gürler. Biziň günne sapa galmagymyz üçin barmagymyzy näden edenler Allah'ım. Haýsym, hemmeni denglejek bolup, ýagşyny ýamanyň ýoluna salmaň. Ýagşy ýagşylygynyň mazasyny görsün, yaman yamanlygynyň çeksin jezatyn. Daşyndan seredip gawır deňdime, duýup görmän içindäki ızatyn. Hemmeler dengleşdi sersi zamanyna. Tapawdy ýetdi ýagşy ýamanyň. Sözüňe sniper dikilen çagy. Kemdäl ýaly Kerim. İki goňşy ýaşapdyr. Biri bay beýleki ýetmez ekeni. Emma kemterwenden gülkü saatlygyna garyplygy täsir etmez ekeni. Gülüp işe gidip, gülüp gelipdir. Owadan arzuwy hyýaly bilen çağalaryna gyzgyn mehir beripdir, bagytly ýaşapdyr aýaly bilen. Baýyň oýu bolsa mydam tukatlyk, neha bagyt nede gülkü bolupdyr. Gize gündüz ähli oýup pikiri, urlokan baýlygy mülkü bolupdyr. Bir gün bu zatlaryň sebäbini sorap, palçyny öýüne çagyrypdyr baý. Bir tabak palawyň düýbüni görüp, mihmana seredip gägiripdir baý. Hem diýipdir, taňa şeýleräk sowal. Eger jogap tapsaň sowgadyň taýyn. Balyk alynmaga puly ýok goňşyň, nädip aşyp bilýär bagty gün saýyn. Amen malym mülküm dünýä syganok. Emma günüm tukat, gülkün ady ýok. Ana gep şonna baý, garyp bennäniň bu dünýäde ýitirmäge zady ýok. A sen ýitirmekden gorkup baýlygyny ne dünýäni görýäň, ne de bagtyny.
mal mülk kör edipdir gara gözüňi, görmegi öwredip kümüş altyny. Häzir goňşyňa da bir bukça salyp 900 manat ber, bir hokka döret. Daşyna 1000 manat diýip ýazarsyň, onsan garip benden bolşuna seret. Bay palçynyň serpaýyny gowşuryp, oğradypdyr onu derhal öýüne, hem bukçany alyp, oňa pul salyp, düşüpdir bir erwet netin küýüne. Oýnap ýören oglun tutup garybyň, bukçany gowşuryp, ýollapdyr salam. Hemem az wagtdan aýnadan wakyp, başlansyn görüpdir ullukan belaň. Goňşysy 1000 manat diýip ýazylan, bukçadan tapypdyr 900 manat. Bay pul ýollan bolsa kemkäs bolmazla. Çyndanam, bu ýerde bir zatlar galat. Diýsen diýmeseňem şol kem ýüzlügi ýolla gaçyrandyr kem akyl oglum. Diýip aýalyny ogluna käýäp, gözlege başlapdyr çağıryp gowmун. Uzak gitdigiçe pulun gözlegi dälirap başlapdyr saçyn ütüpdir. Gülküden şatlykda nişan galmandyr. Bagtly gülleriň soňy ýetipdir. Şeýdip palçy bilen baýyň oýuny garybyň bagtyna soğun ekipdir. 900 manadyň hözirin görmän, ýeten 100 manadyň gamyn çekipdir. Bizem kä halatda şükürsizlikden şeýlere kısmata dyýdymyz etýäs. Berilen zatlaryň bagtyny duýman, berilmedik zatlaryň hasratyny çekýäs.